Tarihten belli bolşýary nutgalyk şäher hökmüne iqrar edilen täze şäherin berqarar bolan künjegi ahirteke bedewlanyň mekan hökmüne iqrar edilipdir. Şöhratly pederlerimiz bu künjekde härki döwre şenli şöhratyny we gymmatyny ýitirmeýän bekişli bedewleri ösdürip ýetiripdirler. Härki döwürde gahrman arkadamyzyň beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirmegi netijesinde ahirteke bedewlanyň dünýä ýüzündäki şöhraty belinde galdy. Mejlis atnaçylar bir ýerde ahalteke bedewlanyň öz boşly gözelligini synap, olaryň taryhyna şöhratly feýisleriň we atşynatlaryň üstülip ýetirilen bedewlerine hemde bedewleri bezemek däwine işçiň ulanylýan şaýseplere degişli dürli maglumatlardan tanışdylar. Munyň özi mukaddes orada aýynyň asly ýörelgeleri bilen utgaşan Aqsakallar Geňeşiniň mejlisiniň ýatda gazy pursatlary beslenýäniň aýdyň suwtnamasyna urly. Ähli döwürleri we nesilleri baglanşdyrýan milli sungatymyzda ahalteke bedewlerine möhüm ornuň degişçiligini bellemeli. Bir ýerde mihmanlara ajaýyp bedewleri synap olaryň taryhyň dowamyna ahalteke bedewleriniň gözelligi, ýynnamlygy hemde wepadarlygy şahyrlaryň, ýazyjylaryň, suratkeşleriň we sungat ustatlarynyň ünsini özüne çekip gelinligi barada gurrun berli. Şeýlede türki döwletleriň guramasynyň Aqsakallar Geňeşiniň nowatdaky mejlisine atnaşan mihmanlar gahrman arkadamyzyň tagallatyndan binýat bolan täze şäheriň öz boşly gözelligini synadylar. Dağı tegenäki ajaýyp künjekde ýerleşen şäheriň binagary gurulşy, olaryň disgalanyň injamlaşdyrylyşy we öz boşly binalaryň ýerleşdiriş aýratynygy iň esasy bolsa, şäheriň ýokary ekologiýa derejesi mihmanlarda ýakymly täsirler galyrdy. Bir ýerde bolmagyň şäherlerine mihmanlar şäheriň binalarynyň ýol ulag düzümine degişli disgalary we silgäk zoluklar bilen bir betewi saglaşygy emele getirýänini bellediler. Aýratyny arkada şäheriniň durmuş düzümine degişli disgalarynyň, lukmançylyk edaralarynyň we medeni sungat ojaklarynyň binagarlyk aýratynyklary, olaryň injamlaşdyryş derejesiniň ýokary halkara görkezjilerine dol laýyk gelýänini noktaly. Aqsakallar Geňeşiniň mejlisine atnaçylar türkmen topragyna bildirilen mihmansaýarlyk we özleri üçin ýürüte medeni maksatnamanyň taýýarlanyny üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarymyda çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýlede mihmanlar arkadaş şäherindäki görogladynaky döwlet açylyk sirkine baryp, türkmen jigitleriniň at üstündäki oýunlaryna we çykyşlaryna tomaşa etdiler. Ve görnüşleri synan mihmanlar artistlaryň çalışmaly hereketlerine ýokary baha berdiler. Soňra mihmanlar paýtagtymyzyň gözel künjegine gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen gurulan golf meýdançasyna baryp gördüler. Bellenşýärli meýdança guruluş aýratynygy derejesi babatda ýokary halkara üngelerine hemde her kydamanyň talaplaryna dolu laýyk gelýär. Munyň özi garaşlar hemişeli bir tarap Türkmenistanyň ähli ugurlary boýunça saglaşyk ösüş ýoluny düşeniginiň nowatdaky beýanydyr. Mejlis atnaşan mihmanlar Türkmenistana sagdandyrmaş ýöregeleriniň berqarar edilmegi, adamlaryň aýratyny ýaş nesilleriň sagdyn medenli we berent ruhly bolmaklary ugrundaky meseleleriň döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň hataryna kesitlenmeginiň dünýä nusgalyk ýöregelerdigini bellediler. Munyň özi adam hakdaky aladanyň döwletiň hemişelik ünsmerkenine saklanýanyny äşkär edýär.